Ähli Türkmenistanlylara salam ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 18-nji noýabr 2021-nji ýyl. Eziz watandaşlar, mähriban ildeşler, men Türkmenistanyň içine ýüzlenýän. Başga ýere ýüzlenemok. Sebäbi sizden bir zatlar çykar diýip umydym bar. Bu siz seredýän Watan programmany Türkmenistanyň Watan programmasy yzygiderleýin ýalan. Yzygiderleýin ýalan. Bular çykyr bu näme 9 aýyň palan etdik, 11 aýyň palan etdik, beýle etdik. Ýöne bularyň eden işem ýok. Ýöne halkyň adamlaryň hakyny iýmek bolsa birinji ýerde şu OPK, Obýedinýonnyý prestupnyý klan Berdimuhamedow bilen Rejepowlar. Belkim Türkmenistanda habar ýokdur, ýöne Aşgabatda hemmesi uje bilendir bu zatlary. Ine Gaudan B-de optowy magazin bardy, optowy bazar magazin şo taýda. Alty ýylmy ýedi ýyl mundan ozal açyldy. Şonda adamlar bar-a, şu magazini aýtdylar şu ömürlik bolar. Alty ýyl geçmedi. Adamlar gidip bankdan 100 müň dollara çenli kredit aldylar. Häli pullaryny ödäp bilmediler. Bular häzir şo magazini bolnisa edip otyrlar. Öwrüp otyrlar. Siz özüňiz oýlanşyň, magazinlerden nädip bolnisa edip, edip bolar? Ýöne bular şo zatlary edýär. Näme üçin? Bularyň iki sany maksady bar. Belkim köp maksady köpdür. Ýöne iki sany göz öňüne çykyp duran maksady, biri şu öz klanynyň baýlygy köpelsin diýip, olaryň magazinleri şolara barsynlar diýip adamlar alyjylar. Şo zat edip otyr. Ikinji zat, ýene hökümetden pul ogurlamak. Sebäbi täze bina gurmak bir topar pul çykarmaly. Bir topar pul çykarmaly. Oňa infrastrukturany getirmek üçin kanalizasiýa, tok, hemme zat getirmek bir topar pul. Bu zat şolar zatda utýa. Täze bina gurmak gerekdä. Şony pereoborot edip täze bolnisa diýip çykaryp berýär. Adamlara. Näme üçin adamlary çykaryp berýär? Sebäbi dünýä guramasyna olardan pul kredit aldylar. Şolara görkezmek üçin. Biz täze zdaniýe gurduk diýip. Onsoňam Gaudan B. Gaudan B-de bütin bir ulakan massiw. Bolnisa şo tarapda gurýarlar. Bolnisa şo çetde gurmaly dälmi? Bir ýerde. Ýöne şo taýda bütin şu orta aralygynda gurmaly. Näme üçin bu zatly bolup otyr? Sebäbi türkmenistanlylar eziz adamlar siziň hereketsizligiňizden. Siz hereket edip talap edip başlasaňyz bular bara tyrpam etdirip bilmeýär. Ýöne partizanlar hereket edip otyrlar. Hereket edip otyrlar, göze görünip duran bu zatlar. Ýöne sizem şolardan primer almaly. Siz gaýta gara daşary ýurtdan garaşyp otyrsyňyz bärdäki biziň türkmenlerden bir zatlar çykar diýip. Nädip çyksyn? Biziň öz aramyzda içalylar bar. Göz öňüne gelip duran zat ine biri ýazyja açyk aýtdy, açyny açyk aýtdy. Satgyn diýip. Ýöne şu zady çözenak. Şu soragy. Her hili tarapdan aýlanyp otyr, ýöne şu soragy çözenak. Men pikirimçe, diňe meň pikirimçe däl, köp adamlar, arassa adamlar özüni hasap edýänler, şu adamy bara mejbur etmeli. Şu internet meýdançasyna çykyp häzir çykyp otyr-a başgalar bilen. Şu çykyp şoňa aýyplan adam bilen bile söhbetleşik geçirmek üçin. Şo zatlary geçirminçäli ol soragyň astynda ýöremeli. Sebäbi oňa serýozny aýyplaw bildirdiler. Ýa arky oň aýyplan adam men günäm bar, günäm geçiň, ýalan sözläpdim diýip aýdýar. Ýa bu hakyky şu aýyplanan zady bilen ýörýär. Eger aragatnaşykda bolýan bolsa şu adam bilen, şo ýazyjy bilen galan adamlar o bilkastlaýyn. Onda olar şol nemede şu şu soruň içinde. Men pikirimçe sebäbi arassa adam, porýadyşny adam, arassa porýadyşny diýesda. Bu zatlary ýerinde çözýän adamlar özüne türkmen diýip otursalar. Ýeke türkmenlikde däl, porýadyşnylykda bolsa. Indi ýöne indi men näme bir gowy täzelikden aýdyp başlaýyn. Siz hemmäňiz bilýäňiz Warşawada her ýyl geçirýär OBSE-niň ýygnagy. Ýewropaň ýygnagynda Warşawada. Bu gezek aýal seminar geçirildi. Aýal hem çagalaryň barada. Bir gowy täzelik bizden aýal spesialist gidipdir şo taýa. Çagalaryň, aýallaryň. Şo taýda gozgapdyr sorag neme, soragy gozgapdyr. Ogulsabyr Myradowa bir kastlaýyn öldürenlik Türkmenistanda barada şo zatlary aýdyp geçipdir. Ýörite teklip beripdir. Teklip bermäge gowy görýän adam şu ýörite teklip beripdir. Şu nemede dünýäde 5 sany neme bar, bahana bar. Bosgunlyk sorama. Şo bahanaň içinde bir bahana bar-da, şo domestic violence diýe. Domaşniý nasiliýe diýe. Ýöne Türkmenistanda domestic violence diýmeli-de, government violence diýe-de. Hökümediň nasiliýasy diýe. Gosudarstwennoe nasiliýe diýip şeýle teklip beripdir. Näme üçin bu zatlary aýdyp otyryn? Sebäbi bir topar türkmen aýallar, gyzlar bu hökümet mejbur edýär daşary ýurtda tenini satmaga. Bu hökümet biziň ýaş gyzlar studentkalary ölüme ugradan ýaly, okuwa ugradan ýaly ugradýar, ýöne tenini satyp ýörsün diýip mejbur edýär. Haýsy ýurdy almasak, Indiýa, Azerbaýjan, Rus Federasiýasyny, Ukraina, nemede, Türkiýede, ondan başga başga ýurtlarda, Amerikada şo zatlar edip otyr, tenini satyp otyrlar. Näme üçin? Sebäbi hökümet şoňa günäkär. Şo zat barada teklip beripdir. Biziň bir spesialistlerimiz aýal-gyzlar barada. Ondan başga biziň aýallarymyz şo taýda sorag gozgapdyr. Biziň aýallarymyzy deň hukukda görmeýär bu häzirki hökümet. Muňa prawa sürüji prawasyny bermeýär diýip. Ondan başga hökümetde ýeke bir Kukla Barbi ýaly bir aýal, olam spesialist däl, nä kultura nä, bir topar aýallarymyz bar spesialist, şolar şolar hökümede görünenak şu hökümetde diýip. Olara basyş edileli diýip. Şu zat barada göteripdir sorag. Şonuň üçin türkmenistanlylar Bärde-de iş edilýändir. Ýöne ýene bir gezek aýdýan, aramyzda sorag astynda şo ýazyjy-da dur. Eger ýazyjy bilen biri aragatnaşyk etse, ýörite onda şo soragyny çözmänkä aragatnaşyk etse, onda olaram şo hasabynda ýörendir. Meň pikirimçe, sebäbi biz hemmämiz, daşary ýurtdaky türkmenler talap etmeli. Internet meýdançasynda şo soragy çözmek üçin. Eger şo zatlary çözüp bilmese, her hili başga ugra gitse, onda ýörite biziň aramyzda hakyky içaly bar. Onda indi biz bilýäs näme üçin Orsýetden biziň ogullarymyzy alyp gidýärler. Türkdäki näçe adamlary spisok düzüpdirler şu näme üçin? 26 sany. Indi men düşünip otyryn näme üçin şu zatlar gidip otyr. Sebäbi ýörite adamlaryň şo rejim gorkuzmak üçin edilip oturan zatlar. Eger biz biz şu zatlary öwrenip bilsek, şu talap edip öz aramyzda arassalamaga, şondan soň biziň aramyzda ýitirim bolmaz. Hakyk. Ýöne şu güne çenli biz etmesek şu, bizde ýitirim köpüler. Türkmenistanlylar, içindäkiler, unutmaň. Arkaýyn bolmaň bärdäkilere. Siz öz işiňizi dowam ediň. Partizançylyk ediň. Halk bilen bile hemmäňiz talap edip öwrenmeli. Eger talap etmeseňiz, bu režim. Häzir ogluny getirer, onsoň agtygy ýetişer, siz ömürligiňiz gul bolup oturarsyňyz. Sag boluň, indiki duşumyza çenli.